Mar vilayetindeki bankomatlarda nağd pul yetmezçiligi gaýtadan ýitileşýär. Mar şäherindäki we vilayetin owalaryndaky bankomatlarda nağd pul azlygy sebäpli köp ýaşaýjy özleriniň bank kartlaryndaky zähmet, talip we pensiýa haklaryny şeýlede döwlet kömek pullaryny nağdlaşdyryp bilmeýär. Bu barada Azatlyk radiosynyň habarçysy Sebitden maglumat berdi. Molla Nepes köçesiniň ugrunda ýerleşen Türkmenistan we Daýhan banklarynyň bankomatlaryndan diňe aýlyklar nağdlaşdyryp bolýar. Şäher ýaşaýjylary kartlaryndaky puly nağdlaşdyrmak üçin ýürüýte talon almaly bolýarlar. Talony almak üçin hem nowata durmaly. Talonda bellenen senede aýlygyny nağdlaşdyryp bilmeseň, onda täzeden ýene talon almaly. Öňkü alan talonyň köýýär diýip efirde adynyň tutulmazlygyny soran şäher ýaşaýjysy 28-nji iýunda gurrun berdi. Habarçymyzyň maglumatyna görä bankomatlaryň öňünde 20 adamdan köp adamyň durmagyna ruhsat berilmeýär. Bankomatlara gödäwçilik edýän ýürüýte polisiýa işgärleri adamlaryň ellerindäki talonlary we pasportlary barlap, olary bankomatyň ýerleşýän ýerine geçirýärler. Eger bankomatyň öňünde nowata duran adamlaryň sany köpelip başlasa, polisiýa işgärleri bankomatda pulun gutarandygyny aýdyp, adamlary dargadyp başlaýarlar diýip, ýerli ýaşaýjylaryň ýene biri anonimlik şertinde aýtdy. Howanyň temperaturasy 45 gradusdan aşýan şu günlerde aýlyk ýa-da pensiýa haklaryny, döwlet kömek pullaryny naqdlaşdyrmagy barýanlaryň arasynda saglygy yaramazlaşýan adamlara hem köp duş gelse bolýar. Şu günler kızgın hava sag adam hem köseýär. Käbir pensionerler pensiýalaryny naqdlaşdyrmak üçin bir näçe sagat yssyda garaşmaly bolýar. Saglygy yaramazlaşýan garrylar alan pensiýa haklaryny där dermany sarp edýärler. Saglygy yaramazlaşyp keselhana ýerleşdirilýän adamlar hem bar. Pensionerlere ýeňillik töredilse gowy bolardy diýip ýerli ýaşaýjy belledi. Şuňlar Türkmenistanda anomal ıssy howa şertleri dowam edýär. Howa maglumatlaryny çap edýän Meteo jurnal neşiriniň 26-njy iýunda beren habaryna görä, Türkmenistanyň käbir sebitlerinde howanyň temperaturasy 48 gradusa ýetýär. AccuWeather neşiriniň maglumatynda 28-nji 29-njy iýunda Mari vilayetinde howanyň temperaturasynyň 46 gradusa deňdigi görkezilýär. Habarçymyz ýaşaýjylaryň öz aýlyklaryny jokrama ıssyda nowata durup talon alman hem nağdlaşdyryp bilýändigini habar berýär. Ýöne munyň üçin olar habarçymyzyň sözlerine görä bank işgärlerine her 800 manat nağdlaşdyrylandygy üçin 40 manat para bermeli bolýarlar. Bankomatlara gödäwçilik edýän polisiýa işgärleri hem ilatyň kartlarynaky puly nağdlaşdyryp berip bir kanun gadanç edýärler. Olar her kartdan pul çeken üçin 50 manat para alýarlar. Para versen owa ýaşaýjysy bolsaň da şäher banklaryndan pul naqdlaşdyryp bolýar diýip marly owa ýaşaýjylarynyň biri anonimlik şertinde gurrun berdi. Marda şäher bankomatlaryndan owa ýaşaýjylarynyň pul naqdlaşdyrmagyna ruhsat berilmediligi bilen bagly çäklendirmelerde indi 1 ýyldan gowrak wagt bäri dowam edýär. Habarçymyz owalarda ýagdaýyň hasta kyndygyny aýdyp, tutuş uly bir owada diňe bir bankomatyň bardygyny we oňa hepdede bir gedek pul salynýandygyny aýdýar. Owa ýaşaýjylary bank kartlarynaky pullaryny naqdlaşdyrmak üçin daňdan salkynda saat 5-de nowata durup başlaýarlar. Ýerden saat 10-dan soň pul berilip başlanýar. Howa gaty ıssy, adamlar gaty kösenýär. Käbir hepdelerde bankomatlara pul düýbünden salynmaýar. Ençeme sagatlap nowata duran adamlar jokrama ıssyda elleri pulsuz öýlerine gaýdýarlar diýip owa ýaşaýjysy gurrun berdi. Soňky 6 ýyldan gowrak wagt bäri Türkmenistan zähmet haklaryny, döwlet kömek pullaryny we pensiýalaryny raýatlaryň bank kartlaryna geçirýär. Raýatlar kartlarynaky pullary diňe bankomatlarda naqdlaşdyryp bilýärler. Häkimetler munyň sanly mali ulgamlaryny ilatyň durmuşyna ornaşdyrmak maksady bilen amal edilýändigini aýdýarlar. Şeýlede döwlet medeniýeti söwda nokatlarynda hem töleg terminallaryny ornaşdyrmak işleriniň üstünlikli alınıp barilýandygyny öňe sürýär. Ýöne Azatlygyň habarçylary söwda nokatlarynda töleg terminallarynyň kadaly işlemeýändigi bilen birlikde hususiýetçileriň käbir haritler üçin tölegi diňe naqd görnüşini
ölçünde kabul edýändiklerini belliýärler. Hususy dukanlarda we dermanhanalarda kartdan söwda edeninde 8-10 göterim tutum hem alınıp galynýar. Bu bolsa aýlyk hakyň esassız kemelmegine eltýär diýip marly ýaşaýjy sözüni jemledi. Türkmenistanyň hökümeti ilatyň mali ykdysady kynçylyklaryny şolsanda ilatyň pul naqdlaşdyrmak bilen bagly kösençliklerini boyun almaýar. Döwlet mediasy ilatyň bol elin durmuşda ýaşaýandygyny öňe sürýär. Ýöne raýatlaryň bankomat kösençliklerini agdamaýar.